şol pursat men Lev Tolstoy şahyryň gözellik söýüge sebäp bolmaýa, ýöne söýügi gözellik görmäge mejbur edýär diýip aýdan sözlerine münkurlyk etdim. Göýe gözellik söýmäge mejbur eden ýaly. Ini tapdym. Kalmyň dermanyny. Salam. 6-njy mikro alkydyp bilmersiňizmi? Bu ne ses, bu ne owaz. Egerde men bu sesi günne eşitip dursam, gecelerine hiç hili elkençlikler men okuyum bolup bilmez. Bagışlaň, alyp gidersiňizmi? Elbette. Gelin gelin bunu. Gece nereden gelirken? Böğdüm toy koynağında. Ya yollaş olan sevuşaydım ki. Belki koynağın kreyin alınır. Hava kreyini. Sebep eşik koyunu. Kina suratı düşmeye alınır. Oların biç hoşandır. Yönü neymi deyip gurrun açtım kam. Maňa kyn görmeseňiz, çmäni suwalyp bilersiňizmi? Häzir. Elbette. Emra, sağlık mı? Eýgilik dostcan. Dost, kiçirek kaýyş bilen geldim. Ayıp dost. Dükanyňdan soğup bolmazmy ka? Sen giyeceğin yarına meni okudan ayırıp, yüreğimi yarıp dükkandan su alacak. Gayrat et dostcan, iki edip tülejek. 3 etse tölersin. Bolya gayrat et. Aha, ikicim. Böyle afan verersin. Aha. Me anam. Sağ olun. Suwuňyz üçin. Ay hiçle. Senin adyňyz näme? Ayperi. Ay hiçle Ayperi. Ene, sizin diyen yerinize de geldik. Size näçe bermeli? Yo işte. Sağ olun. Sağ olun. Bağışlan. Ne doğru pikir etmeyin, men bir aylık işten din çalıştı. Etmege işmem yok, öyde de yürüğümüz ya. Eger mümkün olsa siz bir yer gitseniz ekidip getirmeni ruhsat verin. Bolya, eger kyn görmeseňiz, ertir saat 2-de şu ýerik gelýär. Bolya.
Ayper diýsen Ayperi. Telefon belgisini berer öýtdim bolýan. Şudan bolýar. Salamcı. Selam. Dünçtak fatallığa gelen olmalı. Adım Ayperi. Ay ya bilmedim. Böyle. Ayperi. Samsyk. Bağışlan bir yerine megid edip durun. Yeke Ömünt. Elinizdeki yüzüğü nereden alınız? Sana näme? Men özläp beren oýdumda edinçiler ýaly yüzük wady. Doglan günüme berdi goňşymyz. Hana sülgünün aýda. Sağ ol. Salam aleyküm daydı. Salam bana. Daydı. Mümkün mü? Ene daydı. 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 Ey Allah'ım. Günahımı geçiyor. Men bir neslin dünýeden gitmegine sebäp boldum. Günah ile eýlekençlik. Inni hemme zat düşnükli. Näme soragyň jogaby ýöne bolsa da diýsen agyr. Ýöne
bir enem ömrü duralga golaylandygy sebäpli onu hoş sar çykmagym. Men 20 ýyl mundan eden günäm ýokýamka. Meninni enil gaýry bir-birinden aýra saldymy ýa birikdirdim. Ol soraň jogabyny bu dünýede tapmadym gerek. Muňa durmuş öwrümler diýmekden başga diýer zat ýok.